Näzik. Nelip näme jeza diýseň jeza jeza bolýar meýlis näme jeza bolsa jeza. Arkadaşlar daway Oglanlar ekrana çift ekrana basyň tıklanlar oglanlar haýyş. 10 gezek. 10 gezek ekrana basyň oglanlar gyzlar 10 gezek basyň ekrana. Çagyraýda Ataş öňä otduň sen. Sähet. Arkadaşlar öwredeýin. daway daway men 69-da galdym tıklanlar mende o nol görünýär. Malika söýýän seni spasibo. Daway arkadaşlar bir On ka bal olalım oglanlar. lütfen. Bir kayla On ceza bal vereceğiz. oglanlar, on- Abisi hoş geldin. 10 On. jeton arkadaşlar. 10 tane TikTok. 10 TikTok oglanlar näme? O Döwletjan sag bol. Abisi teşekkür ederim. Ay bile. Ee, mende nol dur harasat mende nol arkadaşlar. Bitti mi? Reklama gitti berin. Göktepe ortadan gel çıktı. agam Göktepe. Ha, vermeyin vermeyin. Abisi teşekkür ederim. Göktepe gel agam. Ne ettin ay bunu Göktepe? Men, men, men 1372 Abisi çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Sözüne karşı. Malika gözün owadan Yok canay mu spasibo. oglanlar? Men de nol men de sen nol dursun näçe boldun sen dogryňy aýt. Bir ýerde girdiler. Ey aman jan ta baydara agam. Bizler öňde. Tamam. Cezaly cezaly atyň da atyň da oglanlar. 140 ol. Bor. Hayır, Mende hadi. nol dur şoň üçin arkadaşlar. Harasat mende nol. 145 boldy. Yok Tamam. meylis peydalan ay malım ay meylis. Böyle. Bir kaldı. Yok mende 1375 görünýär. Göktepe'de diňe garşyma gitýän, şu Göktepe biljek. Garşyňa däl men bir bilen oýnanda Göktepe men garşyma oýnanok. O men öz abim ýaly how. O men garşyma oýnanok. Sen däl başga biri bolsa da ot atanok şol. Jeza beriňok maňa utaýyn soň. 153 boldy. Göktepe adyny üýtgedipdi ýene Aşgabat goýupdyr. Malika kaç doğumlusun? 98. Sag bol Türkmen sahra. Aman gaýrat edaýew aman agam. La Q Q diňe gelýär gidýär däri. Seret otursaň häzir näme edýäň diý. Aýt. O eliňe maýonez dökýäň. Towalak. Hany? Hä? Kamerada dökýäň. Şony 5 sapar ýalap iýýäň. 10 diýemok 5 sapar ýalaýaň. Men ýaladym-a geçen sapar maňa ýalatdyň-a. Sen utulsaň kamerany aňryk goýup şeýdip dört aýakda durýaňmy? O nähili? O şeýle abi şuny nähili durýar? Näçe minut? Şeýle dört aýak. Näçe minut? Iki gat gelýänçä. Mesele ýok. Boldy ýör göreli. Bege gaýraty daýda bege. Ale. Ay Ataş nirden ay Ataş ýöne ýazanyň bilen bolanok o agam. Ýazanyň. Sen öňdemi, e, sen yzdama, näçe sen yzda? Seret mende nol dursun, pulsy gormasynlar. Ana 162 sen seret iň soňda çykýar. Ýok agam. Garaş. Git mayonez dök. Häzir utulsaň indi ýaňky aýdan jezaň özüň edýäň. 160 oýun gutaransoň görkezýär bilemok bozuldymy bir zatlara boldy. Ay biler mayonez ýok. Ö mayonez ýok. Tordu gerek. Bor ketçap Ýok goý. mayonez ýok ay malika. Onda ýaňky aýdan Ýok, jezany şu an tay- ol ti- özüň et, ýaňky jezany özüň et daway. Bol. Boldy ýok. Ýok. Goýber. Geçelim. Yo o bolanok, ýüzüň görnenok. Onda menem şeýtjek, menem şeýtjek telefony uzakda tut. Ýüzüň görnenok. Onda menem şeýtjek seret görnenok, gör ekranda. Ana, ana şon ýaly dur, daway. Daway jan. Arkadaşlar ekrana çift tıklar mısınız lütfen 46 kişi 1K'dan geçersek cezalı. O bir kaýda no. Daway daway bozma. Arkadaşlar 10 jeton alabilir miyim? 10 bal oglanlar, 10 bal 80 adam otyr oglanlar. 10 bal şuňa jeza beresiňiz gelmez. Arkadaşlar 10 jeton. 10 jeton, 10 jeton, 10 je- Arkadaşlar hiç kim yok mu? 10 jeton lazım. Haýran galdym aýnana. Arkadaşlar iki, şey ekrana çift tıklayın. Şimdi geliyorum bir saniye. Bir şey alayım geliyorum. Bega han sag bol, ku e geläýiň därow şeýdip. Oý bile, Begam, Bega han sag bol. Iki gat oglanlar ýüregini ýaraýyň därow. Ýup twaýma. Iki gat açyldy häzirjek. Bir kadan geçäýeliň-de. Ýup, ene iki gat açyldy oglanlar gaýrat edäýiň-de. Birje gezek jeza berip göremok o sagat on birden bäri. Iki gat oglanlar nämäňiz bar bolsa. Wo begam sag bol. Sag bol begam. Sag bol sag bol begam. Birka oglanlar peýdalanaýyň-da şundan. 23 53-den bäri aklyp. Arkadaşlar ekrana Birka çift oglanlar tıklayın. peýdalanaýyň. Orası kaç oldu? Sag bol, sag bol ömür. O Kuwatjan, sag bol oglanlar, Bega sag bol. Sag boluň. Minnetdar oglanlar, sag boluň. Kuwatjan, sag bol Bega, ömrüň bolsun. 1530 1500 Oy bilet koysanıza arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Begam sag bol. O öňde, hä? Kuwatjan, Taňry ýalkasyn oglum. Arkadaşlar davay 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 davay. Tfay geldiň aý Begam bile. Hany sen nesip bolsa görelemi. Arkadaşlar Olsa lütfen Bega'ya kazanabilir miyiz ya? Ne var apırçakda zat Mende gelýär, nol olay Bega gösteriyor. sag bol. Pusu gelsin mi? Tüllü berek. Mende noldur ya. Bolly Bega, bolly Bega, Abisi bolly. 50'lik var mı ya? Bende nol duruyor Atam. ya. Yemin ediyorum Allah çarpsın nol. Karşı Sonunda taraf kaç görersiň da oldu? screenshot ederin mi? Evet, Ya screenshot etme be- verdi ya diyorlar 1565. En sonunda şey edip çık ya şonda çık ya balın. Yönü häzir bu dan moment 1565 yazıyorlar. Mende nol. Oglanlar soňunda atlaýmasyn Begam. Arkadaşlar davay hep beraber kazanalım. Men 75 durun boldu. Başka zat görünenok ekranda. 5510. Şaka yapıyorsun. Begam. Startda oturawur Begam ataýmasyn Bega. Ay gel la Bega Bega Arkadaşlar geldi, eklik Bega. geldi. Lütfen yardım edin arkadaşlar ya. Tek bir başına bırakmayın. Bega. Uy. Abisi teşekkür ederim. Kesene bereket. Evet, Ana bravo, düştü. evet. Abisi çok teşekkür ederim. Karşına açıp oldu bile mi o karşına açıp oldu. Abisi çok teşekkür ediyorum. Bega. Oho, gowy düşdä. Aşgabat ýaz kalp goý. Ana indi çykdy 1588. Abisi ya çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Nätdi? Nätdi? Oýnanok. Daş. Nätdi? Oýnanok. Böyle.